İstanbullu polisten kaçan yaraglı Türkmen migrantlary ele salındy. İstanbul'un Maltepe etrafında Gije'nin bürgütleri deyip atlanırlayan polis müdürlüğüne degişli Gijeki sakçılar şüphelenip durulmak isleyen 5 tane Türkmenistanlı migrantını kovalap ahirine ele sally. Türkmenistanlıların yanından bir sapança, pompolu tüpün ve travmatik sapança, gara maska, ellik bıçak ve skoş tapılly. İstanbul'daki polis çeşmesinin Azatlyk radiosuna anonim ýagdaýda beren maglumatyna görä, waka sişenbe güni, ýagny 10 aprelde sagat seher bilen 4 dögörüňde İstanbul'un Maltepe etrafynyň küçük ýaly mahallesiniň mektep şaýolynyň uruny ýüze çykypdyr. Şonda Gijeki sakçy polisler içinde 5 tane daşary ýurtly bolan bir awtobusy saklamak isläpdir. Ýöne migrantlar polisleriň diýenetmän gaçmagy başlapdyr. Polisler Türkmenistanly migrantlar köp wagtlap kowalapdyr we ahirine olardan 4 sansyny ele salypdyr. 5-nji türkmen bolsa gaçmaga dowam edipdir. Ahirine olam bir uluň arkasynda bukulup oturan ýerine polis tarapyndan ele salypdyr. Gijeki sakçy polisler Türkmenistanlaryň minen uluğundan türlü görnüşde bir kanun yaraglary tapypdyr. Polis çeşmesi saklanan yaragly Türkmenistanlylardan 2 sansynyň wizesiz bir kanun ýagdaýda bolanyny aýan etdi. Ýöne olaryň kimdigi barasynda Azatlyk radiosuna anyk maglumat bermekden saklanýanyny bildirdi. Şol wagtyň özünde de saklanan yaragly türkmen migrantlar barasynda giňişleýän dirňe işiniň başladylanlygyna üns çekdi. Türk telekanallaryna görkezlen video şekillerde ele salynan yaragly Türkmenistanlylaryň 4 sansynyň küçük ýaly polis merkezinden elleri gandally çykarylyp polis ulugyna mindirilýänini görkezdiler. Video şekille jurnalistler göz astyna alynan Türkmenistanly migrantlardan silahlarla ne yapacaktınız? Tüfeklerle. Silahlarla ne yapacaktınız? Ruhsatsız tüfeklerle silahlarla. bir kanun tüpöňler we yaraglar bilen näme etmek istediňiz diýip soraýar. Ýöne 4 Türkmenistanly migrantyň hiç biri jurnalistleriň sowallaryna jogap bermeýär. Azatlyk radiosu İstanbul'un küçük ýaly polis merkezinden Türkmenistanly migrantlaryň näme üçin diňe 4 sansynyň metbuada görkezilip 5-njesiniň görkezilmänligi barasynda maglumat almak istedi. Ýöne ähli synançyklara garamazdan ele salynan yaragly türkmen migrantlar barasynda jikmejik maglumat almak başartmady. Ýatlap geçsek Türk metbuatyna mundan bolan bir näçe gezek öz illeşlerinden paz alyan, talançılıklardan daşaryn janyna kastetmek we adam yaralamak ýaly jinayetler edýän Türkmenistanly yaragly toparlaryň ele salynanlygy habar berilipdi. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap, Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan Türkiýede işläp beren bir näçe Türkmenistanlylaryň aýtmagyna görä, İstanbulda eýem ençe ýyldan bäri türkmen migrantlaryna nemele gelen bir näçe guramaçylykly jinayet toparlary hereket edýärler. Türkmenistanlylardan nemele gelen guramaçylykly jinayet toparlary öz raýatlarynyň dähmet haklarynyň ýygyderli özleri üçin paş tölenmegini talap edýärler. Bu köplenç türkmen migrantlarynyň pasportyny zor bilen alyp soň oň ögözüne pul soraýarlar ýa-da özlerine ýaramlyk edýän käbir türkmen gelňeýlarynyň üstü bilen olary allaga düşürýärler. İstanbulda türkmen migrantlarynyň guramaçylykly jinayet toparlary hakda Türkmenistanyň döwlet gözegçiligine häkimet puwadyna kelam agy söz agzalmaýar. Şol wagtyň özünde de degişli türkmen resmiýetlerinden muň bilen baglanyşykly nähilidir bir kommentariýa almagam Azatlyk radiosuna başartmaýar.